Gandym, gelýä, gelýä. Kim gelýä? Kim geler öýtýäň? Sülgün gelýä. Sülgün biziň dükanymyza geljek diýdi. Gelende näme o? Ine biziň dükanymyz gelinmeýän ýermi? Gurban, beýdip aýalyň gelýänini buşlap ýörme-de bar. Bar Öweze kömek et. Derrew. Bar. Şu harytlary ýerleşdiriň. Gandym jan, haryt diýlen zat her gün bolýar. Täze ýyl bolýar. Ýylda bir sapar gelýändir, şony ýatdan çykarma. Kän gürleýäň-aý. Barsana-ow. Ýeke özi başarmaýar. Derrew kömek et. Bar. Men kimiň ýanyna geldim diýsene. Men kimiň bilen dert, kim bilen derdim paýlaşjak bolýan diýsene. Äý. Gurban, gel-ow bäri. Gelsene bäri. Eh, derrew öýkeleýäň. Öýke-kinäňi goýsana, Gurban. Sen aýt, Sülgün biziň dükanymyza keýpine gelýämi? Bilýäňmi o maňa şu gün ir bilen näme diýdi? Näme diýdi? Gurban, aşhanadaky halyny täzeläsim gelýär diýdi. Menem diýdim oňa, Sülgün, şu gün biziň dükanymyza gel, saňa şu halyny özüm täze ýyl sowgat etjek diýdim. Aý, berekella, täze ýylda täze haly. Hawa. Üstünde ikiňiz bileje çaý içmek nesip etsin Allajan, täze ýylda. Sag bol, Gandym. Bize seň kömegiň gerek-dä. Näçe pul gerek? Ýog-ow, pul gerek däl, seň öz kömegiň gerek diýýän. Men näme kömek edeýin-ow? Häzir Sülgün geler. Ondan sen meň şoňa niýetläp goýan halymy berip goýberýäň. Sülgüne. Meň adymdan. Eý, Gurban, bu nim gelşiksiz bolýar-eý. Öz sowgadyňy öz eliň bilen gowşursaň gowy bolar. Men ýok-ow bärde, men ýok. Eger bardy gidip meni soraýsa, men haryt almaga gitdim diýip. Haryda giden. Harytda işiň ýok-ow. Harydy näme etjek, harytlar geldi, şolary ýerleşdirmeli. Düşünýäňmi? Sen maňa düşüneňok aýtýan. Sülgün şo halyny alyp öýe barýar. Düşejek bolup halyny açýar. Bilýärmiň, içinden kim çykýar? Men bilemok. Halyň içinden men çykýan. Şeýdäge-de çykyp, Sülgün, Täze ýylyň gutly bolsun diýýän. Nähili görýäň? Ajaýyp pikir. Ýatdan çykmajak pursat bolar. Bu wagt geçer. Şu meni ýatlar. Agtyklaryň ýanynda-da şeý diýer. Ynha, ataňyz näme sowgat etdi maňa diýip. Görýäňmi nähili ajaýyp pikir-a? Sen çynyňmy? Sen o iniň sagmy? Äý ýog-laý, sen-eý biziň dükanymyzda ýeriň däl o işlemeli ýeriň däl. Sen o çagalar bagynda işlemeli-laý. Onda-da şu çagajyklaň bar-a, iň körpejeleriniň ýanynda işlemeli. Seň akylyň şo gijjek çagaň akylyçda ýok-ow. Be! Men. Ýer zat hokga çykarjag-aý bir. Men kimiň ýanyna maslahata gelýän diýsene-aý. Haýran. Ha? Näme bolýar? Aý dogry daraý. Ogurlyk eden uýalmaz, üstüne gelen uýalar diýenleri-dä. Näme boldy? Kömek bermeden ägeçen minneti näme-aý munuň? Hoý, sopatyň başyň ýüzün. Ýeňse çukuryny tüňňürdip. Näme bu öýdäkisine gohlaşdyň? Gurbanmy? Ýok. Öýdäkisine Täze ýyla sowgat haly aljak bolýa. Şumy? Hawa. Şu ýüzi bilenmi? Hawa. Bu ýüzüni görse Aýaz baba-da mundan gaçýa. Hum. Bilýäňmi näme etjek bolýa? Ýok. Biziň dükanymyzdan haly aljak bolýa. Halyň içinde-de özi gizlenjek bolýa. Düşdüňmi? Halyny ýazýa. Bizem halyny togalap, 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 düşdüňmi? Düýrleýäs-de, şo halyny Gurbanyň öýüne iberýäs. Halynam baryp sülgün açýar. Halyny togalap öýüne ýazjaklar içinden kim çykýar? Kim? Gurban çykýar. Olam ezizim, seň täze ýyl baýramyň bilen seni tüýs ýürekden gutlaýan diýip sülgün gutlaýar. Näme näme diýdiň? Eý aldyň-aý walla. Gurban, Hawa. biziň dükanymyzdan haly alyp, Hawa. aýaly Sülgüne sowgat etjek diýýär. Hawa. Özem şu halyň içinde gizlenjek diýýär. Bizem halyny togalap-togalap, içinde Gurbanyň bardygyny bildirmän, Gurbanymyzy iberýäs. Sülgünem begenjinden ýaňa bar-a, Waý, Gurban jan maňa täze ýyly gutlap haly iberipdir diýýär. Halyny ýazjak bolýar, içinden Gurban çykýar. Gurbanam bar-a, Ezizim, mähribanym, seni täze ýyl bilen gutlaýan, saňa jan saglyk arzuw etýän. Täze ýylyň gutly bolsun diýýär. Şumy? Hawa. Şumy diýýän. Akyl çaga. Ýa men aňýardym laý. Bu sag adamyň etjek işi däl. Ýok, akyl çaga akyl ýaly-ow. Halyň içine girjek. Ýuwaş ýuwaş ana gelýär, bäri gelýär. Özem täze ýyl üçin Sowgat etjek halysyny alyp gelýär. Hany göreli bakaly. Eh, men-ä gitdim-eý, özüňiz düşünişersiňiz-dä, bolýamy? Ýuwaş-ow. Eý, gülkiňi bes et-ow! Gülme! Muny saklap bolanokmy? Ha? Hany bir zat edeli-ow. Menä ýanyna barmaga-da, hatda şo tarapa seretmäge utanýaryn. Menem şo seredip şondan lezzet alýandyr öýtýän. Gaharym gelýär-ow. Şu wagt meň gan basyşym üýtgäp ugrady. Ýok-laý, bu sag adamyň etjek işi däl-ow. Ýa bizem-ä öýe sowgat alyp gördük, ýöne bular ýaly sowgat alýan adamy birinji gezek görýän-ä. Ýa bu sag däl bolmaly-la. Ýok-laý, süwümsiz. Kelpeň. Kezir! Öz diýeni gögertmese oňmaz bu. Muňa göz görkezmeli. Hany, ber maslahat. Näme edeli? Men-ä bilmedim-dä. Sen bilmeseň men bilýän. Näme etjek bolýaň? Edil öz diýen sözlerinden ugur alyp, Halyly muňa sowgat bereli. Degme diýişýän halyň içine girsin. Sen maňa goşul, hor bolmarsyň alyp çykarys. Muny düzederis. Onda men gitdim. Bolýa. Gurbanjan sen bärdemaý? Hawa. Heý sag kömek edin. Gurbanjan seň etjek bolýan işiňi indi düşündim-ä men. Seni är işini bitirýän Gurbanjan. Şu baýramçylykda şeýdip aýalyny, ýan ýoldaşyny begendirýän erkek az-azdyr. Hawa. Seň şu sülgüni sylaşyň, hormat goýşuň. Eý dogrudanam bir gowy gördüm-dä. Gurban jan, men saňa kömek edeýin. Şeýdip öz maşgalasyny begendirýän adama kömek etmän kime kömek edeýin men? Sag bol, sag bol. Onda men gireýin. Sen gowja daňdym, bildirmän. Ýok, arkaýyn bol. Ha, Öwez. Näme? Näme? Annym, seni başlyk çagyrýar, başlyk gözläp ýör. Başlygyň ýanyna baryn. Hawa. Bu Öwez, sen bar. Şu haly satylandyr. Satyldy? Hiç kime beräýmän, sataýman, howumy? Häzir müşderi geler, şoň öýüne äkitmeli. Şu halyň ýanynda dur. Göz-gulak bol. Bolýamy? Näme bar tabşyrygy maňa berýäň-aý, täze ýylyň öň ýany işim köp agzaram. Näme başga adam ýok, mana Gurban-la gezip ýör-ä, Bolýa-ow. Gurban ýüke gitdi. Gurbanyň işi kän, seňkidenem kän. Sen diýleni et, men başlygyň ýanyna barjak. Şu halyň hä müşderi geler. Hawa. Gowy edip ýükläp ber, müşderi öýüne eltsin. Bor. Bolýamy? Bor, bor. Bolýa. Bor. Gül ederis muny. Gowy edip saklarys muny. Haly kem ýokdur munuň. Haly kem ýokdur tüweleme. Gül ýaly. Ertirden men seni gözläp ýörün-ä-how. Oho! Aý, nätdiň-aý muny? Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gelen Baý, bilen- kän gözledim-aý seni. Aý. Hawa-laý. Ine-ine. Şu barmadyk ýerim galmady. seni Hyzmat gözläp. agam. Hyzmatmy? Hyzmat. Sen, düýn senden bir haly alyp gitdim men. Düýn. Hawa, Ha, düýn. hawa, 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 düýn, düýn. Ha. Pa, şondan bäri gelnejegiň bir dili süýjändir-ow. Aý, goý. Hawa-la, ba. Unasy burçlap içjekmi diýýä. Ýa kakmaşyk iýjekmi diýýä. Diýer, Aý, diýer, aý, diýer. aý, bary. Haly diýdirýär-dä. Diýdirýär. Diýdirýär haly. Haly? Diýdirýän hal ol. Diýdirýän haly. Hä, diýdirýän haly diýdiňmi? Hawa. Nemele? Ha. Düýnkiň taýymy şu? Ekiz taý. Ekiz taý? Edir özi. Aý, nätdiň-aý? Hawa, özem gynanyp otyr, taýym gitdi diýip. Be! Aý, inim. Göllerem aýdyp durandyr. Aý, sered-ä, sered-ä. Hawa. Men senden gaty göwnüm galdy. Aý, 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 boljak däl ekeni. Aý, men seni gözläniňe degen Aý, agam, öýkän ýazar, täzeligiň öň ýaly öýkeleşip ýörmän. Ýeri, näme boldy, aýt, näme boldy? Aý, näme boldy diýýän. Ha. Näme boldy, sen özüň aňmaly şu zatlary. Düýn. Hawa. Şo halyny bereňde. Hawa. Edil şular ýaljak bezän bolsaň. Şular ýaly. He şular ýaly bezäpjik. Hawa. Meň meni wiý bezäpjik öýe äkiden bolsam. Hawa. Bah, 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 gelnejeň dilinden düşürmezdi-ow. Bah, tutuş oba aýdyp çykardy. Hä, wala bu goňşy-golamlary sen aýdyp, agtyklarynyň ýanynda-da ýerde-gökde goýmazdy. Äý, goý onda ýalňyşy düzedeli. Goý şu halam seňki bolsun. Şu haly? Hawa. Çynyň bilen? Nähili bolýar? Aý, berýäň bilen. Al onda, al, al, al. Urduk söwdany. Urduk, urduk. Aý, tüweleme, tüweleme. Haly kem ýokdur. Ba, inim diýýän-ä. Bular ýaly halyny göremde. Hawa. Bir hili aýdym aýdasyň gelip. Wah aýtsana agam. Diliň süýjäberýän. Anany aýtsana. Ýada düşer ilki söýgi. Hawa. Kempir bilen Hawa. çaý içeňde. Ýada düşer ilki söýgi. Halyň üstünde Çaý içeňdi. Wah, muňa gowur saz gerek. Wah, aý, saz, aý, wah, saz bar aýdym. Kal tans ediberýär. Aý, şeýlemi asyl, aý diýseň diýmeseň üýtgeşik hal eken o. Hä, nemeleýin. Sen kyn görme-de. Hawa. Şuny maşyna ataly iki, iki bolup. Belki özüňiz göterer. Hany, hany göreý. Hany tut şuny. Tutaly. Aý, o günem aý maňa başartjak geldi. Agyrmy? Agyr. Aý, nätdiňiz-aý? Hawa-laý, ikimize başartjak. Agyr haly bolsa diýmek bekdir bu. Bekmikä? Bek, bek, gaty bekdir bu. Eý, agyr bolsa bek bolýarmy? Bek bolýar, hawa. Hä, dogry, onda nädeli diýsene indi. Haý, 25 gerek däş. Haý, 25 ärsem alyp barýaň alaňa. Aý, aý, gaty beýle däldir. Aý, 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 hawa. Nime? Hawa. Gowusy, Hawa. men häzir gideýin-de oguljygymy getireýin. Ha. Paý, baý bir oglum bar Hudaýa şükür-ä. Türgenmi? Waý, boldap durun men diýen düýeleri bir goltugy bilen göterip hol äkidýär urun. Howala, aý bu hanenda bir goltugyny alyp gidýär. Maşyn oklaýar. Maşyn oklaýardyr. Bah. Howala Halyň güni gelendir-ä. Güni geldi. Sen, sen ýöne kyn görme-de. Hawa. Men gelinçäm şuny garawullap dur. Hiç kime berme. Aldylar diý. Ýok diýseň ene başga bir zat goýup gideýin ýerine. Ýok ýok how arkaýyn ol agam. Ynanardyn da. Ýok kişi sözüne kişi ynanar da. Şeýlemi? Başga adama beräýme how. Haly seňki agam. Düşündiňmi? Düýn alandyryn şuň taýynam bileje bolsa gowy bor. Ýok ekizler bir ýerde bolsa. How ol bolmasa közener agam. Ýok közenmersiň. Közen. Menden adam közenmez. Ha boldy boldy. Ýöne hiç çyrmaýdan hiç kime berme. Ýok ýok boldy. Bermersiň gerek. Söwda bitdi. Men gitşim gelşim dehtem. Gutardy. Boldy. Söz aýdyldy. Men derrew. Garaş maňa, garaş maňa. Geler Allah sesiňe kuwwat bersin. Aý tüweleme. Aý söwdaň ýetdi-laý seň. Söwdaň ýetdi. Haý, bu halyň gitjekdi-ow. Iň soňky haly gowja halykda-ow. Haý gider bu indi. Ýaňky türgeniň eline düşse ýa bu howada uçar ýörer. Aý maşyna düşenden hiç zat bolmaz. Näme bar işim halymaý meň. Dogry dara. Halyny sakla, aryny sakla. Bu türgen gelse menem maşyna oklaryn näme? Gymyrlaýa ýöreýä. Owo haly. Gymyrlaýa ýöreýä. Waý. Nädip? Nädip? Şeýle haly. Ýöreýämi? Ýöreýän haly. Size sowgat. Täze ýyl sowgat. Size sowgat. Ýok, gerek däl. Ýa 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 gerek, size gerek. Ýa sowgatdan göwnüňiz bölmän. Gurban nirde? Ha? Gurban. Gurban. Akmyrat. Haw. Häzir. Häzir. Sülgün, täze ýylyň gutly bolsun. Gurban. Käte şeýle-de bolýar.